Mehriban Türkmenistan. Niçik saňa gowanmaýyn? Mehribanym Türkmenistan. Ýoluňda goýmaga taýyn. Men bu janym Türkmenistan. Parlak günüň gülüp bakdy. Dürli çeşme suwa ýakdy. Sen altyn topragyna akdy. Göwek ganym Türkmenistan. Sagat günüň aýyň edir. Her kirpijiň jaýyň edir. Maňa her bir taýyň edir. Jan mekanym Türkmenistan. Yeriň genji känden artyk. Lezzetiň her ýandan artyk. Süýýän seni jandan artyk. Ey diyarım Türkmenistan.